Maktumun gelipdir Şahir ağa. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Qyzlar, Maktumul gelipdir. Eşitdiňizmi? Salamu aleyküm ýaşullar. Waaleykumselam. Şahir geldiňmi? Gel töre geç. Hay sağ olun, sağ olun. Ana bagşymyza magelli, gel bagşy, töre geç. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Arman, gowum ýagdaýlaryňyz? Bar bolun, geldiňizmi? Gel bagşy. Bir aýdym diňläli. Şahir, goşgulundan birini aýdyp bereýdi. Bolýa, bolar ýaşullar. Yarsızlıktan yaman iş yok. Göz salıp gezsem her yana. Ya yaradan bir hemra ver. Köp muşaqqat deydi cana. Şahir, bu goşgyňy okudum, gowurdum. Ýene sallym, aýdym etdim. Innem mümkin bolsa ýaşullar yerine ýetirip bereň şol aýdymy? Yarsızlıktan yaman iş yok. Yarsızlıktan yaman iş yok. Göz salı gezime her yana. Ya yaradan bir hemra verir. Kel muşaqqatlara devdi cana. Ya yaradan bir hemra verir. Kel muşaqqatlara devdi cana. Akıl nekis bulmasın boy, sadadan bulsun Türkana. Akıl nekis bulmasın boy, sadadan bulsun Türkana. Allahi ol yarsızlığı, görküzmi verey musulmana. Allahi ol yarsızlığı, görküzmi verey musulmana. Hevesim var bir yar koşsam ey,